Türkmenistanda häzir aýallara häkimetler tarapyndan edilen görülip eşidilmedik basyrşlaryň we olaryň şahsy durmuşyna goşulşmagyň fonunda türkmen jemgyýetçilik guramalary ýurtda jyns taýdan deňligi östürmek meýilnamasyny ara alyp maslahatlaşýarlar. Türkmenistanda aýal gyzlary kemsetmegiň ähli görnüşlerini ýok etmek meýilnamasynyň işlenip düzülmegini ara alyp maslahatlaşanlar hökümetiň howandarlygynda işleýän guramalaryň wekilleri. Ýurdun ýarym resmi online neşirlerine görä Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň 30-a golaýynyň wekilleri jyns taýdan deňligi öňe sürmek we aýal gyzlara garşy diskriminasiýanyň ähli görnüşlerini ýok etmek boýunça bilelikdäki hereket planyny tegelik stoluň başynda maslahat edipdir. Aşgabat in neşriniň habaryna görä 11-nji maýda bolan bu çäre Keyk Okara jemgyýetçilik guramasy tarapyndan guralyp Birleşen Ştatlaryň halkary ösüş gullugynyň dolandyryş goldaw maksatnamasynyň kömegi bilen geçirilipdir. Keyk Okaradan başga da gatnaşyjylaryň sanawynda professional bugalter we Türkmenistanyň ykdysadyýetçiler bileleşigi ýaly guramalaryň wekilleri giripdir. Aşgabat in neşriniň habar berişi ýaly duşukda her bir gurama jyns taýdan deňligi östürmäge goşunt öz goşuntlary barada gürläpdir ýöne olaryň bu maksada ýetmek üçin haýsy takyk çäreleri görendikleri habarda görkezilmedi. Türkmen portal neşri tegelik stoluň gatnaşyjylarynyň bilelikdäki plany durmuşa geçirmek kararyna gelendiklerini we jyns deňligini ýokarlandyrma ugrundaky tagalalaryny kararlary kabul etmek arkaly birleşdirmäge razy bolandyklaryny habar berdi. Bu ýarym resmi neşirleriň habaryndan türkmen jemgyýetinde aýallaryň häzir ýüzüýüz bolýan anyk problemalarynyň ara alynyp maslahatlaşylandygy belli bolmady. Azatlyk radiosy tegelik stoluň gatnaşyjylaryndan maglumat alyp bilmedi. Jyns taýdan deň hukuklylyk baradaky bu duşuk Türkmenistanda aýal gyzlaryň daş keşfine we özüni alyp barşyna degişli öňgörülip eşidilmedik batyrş tolkunyna tedewar bolýan wagtyna gawat geldi. Azatlyň habarçylary 24-nji maýda polisiýanyň aýal gyzlaryň daş keşfi sebäpli olary etmeginiň ýene bir misaly barada habar berdiler. Türkmenbaşy şäherinde bolan bir hadisada milleti türkmen dälik gyz doduklaryny botaksyň bardygy sebäpli polisiýa tarapyndan tutsak edilipdir we jerime direk jynsy gatnaşyga mejbur edilmek howpuna tedewar bolupdyr. 2 ay töwereg wagt bäri Türkmenistanda aýal gyzlar kosmetika serýeşdelerini ulanmak, saçlaryny boyamak, manikür etmek, dar köýnek giymek we ýaly gatynmak ýaly talaplary bilen ýüzüýüz bolýarlar. Aýal gyzlar çäklendirilýär, barlanýar, tutsak edilýär we jerime tedewar bolýar. Şeýle-de aýal maşgalalar özlerine serenjam bermek hyzmatlaryndan peýdalanmazlyk hakynda dilhat bermäge mejbur edilýär. Mundan başga da awtobulagyň öňündäki ýolukçy oturgujynda oturmak we erkek adamlar bilen köçede bile ýöremek aýallaryň saklanmagy we polisiýa bölümine eltilmegi üçin ýeterlik bahana bolýar. Mundan başga da azatlygyň çeşmelerine görä türkmen hökümeti aýal gyzlaryň ýurtdan çykmagyny düýbünden gadagan etmegiň mümkinçiliklerini seredýär. Türkmen aýal gyzlaryna garşy bu gadagançylyklar hem çäklendirmeler Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň aýal gyzlar geňeşiniň 3 ýyllyk agzalygynyň 1-nji ýylynda ýüze çykdy. Türkmenistanyň konstitusiýasy we ýurt tarapyndan gol çekilen halkara konwensiýalar aýallaryň hukuklaryny doly kepillendirýär. Türkmenistanyň hökümeti gadagançylyklary ne resmi taýdan eglan etdi, ne de onuň sebäpleri barada düşündürüş berdi. Türkmenistanda onlarça jemgyýetçilik guramasy işleýär. Resmi taýdan hasaba alynan guruluşlar iş ýüzünde döwlete bagly bolup adatça döwlet baştutany ýa-da hökümet tarapyndan oýlanyp tapylan dabaralara we medeni çärelere gatnaşýar hem wasp etmek wezipesini ýerine ýetirýär.